Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu jelesede, öňki jelesede söz berişim ýalak Sema'a mewta, öli eşitýärmi ýa eşitmeýärmi? Şuň hakynda inşallah gürrüňdeş bolmakçy. Hormatly tagsyýerleň biriniň aýdyşyna görä, Wehhabiler öli öldi gitdi. Ol hiç zady bilýän däldir. Hiç zatdan habary ýokdur. Her kim şuparym agydasy olar wehhabidir diýip aýtmaklygy musulman dogan haýgatynda bir olakan töhmet Ähli sünnet wal jemaatyň ulamalaryna we has-da Hanefi mezhebiniň ulamalaryna. O näme diýip? Çünki awala şuny düşüneýli. Ki öli eşitýär diýeňde, eşitmeýär diýeňde hiç bir agydati mesele däl şi. Öli eşitýär diýeňde sen ähli sünnetden çykyp bataňak. Öli eşitmeýär diýeňde sen ähli sünnetden çykyp bataňak. Hatda Hanefi mezhepden-de çykaňak. Bu bir agydati mesele däl, şo taýdan-da hiç bir agydati kitapda gelip şu gürrüňi aýtmapdyrlar. Indi hem agydati kitaplar bar, şu öli eşitýär, eşitmeýärligiň üstüne bäs bolmapdyr. Bu bir zemni bäsler ki ahadisleň üstünde gelýär. Bu gürrüň musulman doganlarym awwal başdan hudy sahabalaryň öz arasynda tapawuty raý bar. Hazreti Aişe razyýallahu anha şuň hakynda agydasy şi ki öli eşitmeýär. We şoňa meňzeş başgaky sahabalarda arada bar käteler eşitýär diýýär käteler eşitmeýär diýip öz aralarynda tapawuty raý bar. Wagty ki Hazreti Aişe razyýallahu anha Aýtdylar diýýär, şeýle-şeýle, Pygamber Huda o Ashaby Kalyb baryp gygyrdy. Şu forum şeý diýip aýtdy. Olar sizden-de gowrak eşidýändir diýip aýtdy. Sen şuň hakynda nezeriň näme? Onda Hezreti Aişe diýdi diýýär, Pygamberiň aýdany Kurana ters gelmez ahym diýdi diýýär. Kuran, Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur. Eý Resuly Huda, sen gabyrdaky ýatan adamlara eşitdirip başarmarsyň diýip aýtdy diýýär Kuran. Sure-i Rumda gelýär. Pes pygamberiň aýdany Kurana ters gelmer-ä, oň aýdan kepiniň manysy şi, şu wagt şola meň aýdan kepimiň haklygyny bilýä diýip aýtdygy, eşitýä diýip aýtdygy dä diýdi. Çonki bu taýdan hadys gelip dur, o tarapdan Kuran gelip dur. Hazreti Aişe razyýallahu anha ölüleň eşitýän mowzusyny inkar etdi diýýär. Eger öli eşitmeýär diýmeklik bilen wehhabiýet bolýan bolsa, onda nauzubilla, nauzubilla, nauzubilla Hazreti Aişe razyýallahu anha biziň enemiz, pygamberiň mübarek zenanasy wehhabi bolmaly anda. Akmak aýdar akyl diýip, tentek özüni sag saýar diýerlerçi. Delil ýok, burhan ýok. Ýöne öz ýüzüniň ugruna her kim biz bilen bolsa biz bilen, biz bilen bolmasa wehhabi. Mundan-da gürrüň bolupdyr-a. Bu fakat biziň gürrüňimiz däki. Sen hemme ähli sünnet wel jemaat, sahabeýi Resuly Hudasyz ziri suala salygly. Gelip bir agydaty bähsde, aslan hiç bir zat repti ýok şu meseläň. Gelip şu gürrüňi aýdypda barahym muny bir gapdaly o bir bölekde goýup, o bir gapdaly o bir bölekde goýup, nauzubilla onda wehhabiýet Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem hanwadasynda-da onda tapylan bolmaly anda. Allah Taala hidaýet etsin şul adamlary. Musulman doganlarym. Hanefi mezhebiň öz ulamalarynyň içinde-de iki jamaat. Käteler baýnälekem Fethul Kadir, Muhakkaky Mujteheddir mezhebi Ahnaf diýip tanylýar. Jildi do, 62-nji jilt, 68-nji sefesinde syrahatyn öli eşidýänligiň küllen red etýär. Allama Şami rahmetullahi aleýh-de ştada şu babyň hakynda o-da şeýle bir mowzun manahym ştada açyklap düşündirýär. Pes ştada o-da ulakan fukahay ahnaf bar şu gapdalda. Allama Şami rahmetullahi aleýh. O tarapdan Fethul Kadir, Ibn Humam rahmetullahi aleýh. Biziň ulakanlarymyz şula. Şula öli eşitmeýär diýip dur. Pes nauzbillah onda şulara sen näme diýjek ony? Men bir kefe öwrüläp durmaýyn nazar. Nauzbillah şular wehhabi bolup durdy han. Bu tarapdan käsi ulamaý mujtehitde bar arada Aman Allame Leknewi rahmetullahi aleýh Mejmu Resail 6-njy jildinde 428-nji sefesinde Molla Ali Kary rahmetullahi aleýh 6-njy jildinde Hadis 3967-nji sefesinde Muariful Kuranda Mufti Şefi rahmetullahi aleýh Ahkamul Kuranda Jildi se, üçlenji jilt, 168-nji sefesinde Tekmile-i Feth-i Mulhem, Mufti Tagy Hafizeullahyň altylanjy jilt, 122-nji sefesinde bu ulamalarda öli eşidýänligini marahym täýit edipdirler. Ýöne aýtjak bolýanym şi, Hanefi mezhebiň öz içinde-de öli eşitýär diýen-de bar, eşitmeýär diýen-de bar musulman dogan. Haýsyny tutanyň bilen-de hiç bir şunda bir irat ýok ýaly. Ýöne gürrüň şuň üstüne, kişiň haýsyny tutmaly? Her kim haýsyny tutsa tutar. Biziň öz akydamyz näme? Biziň akydamyz musulman dogan şi. Biz Ne küllen öli eşitýär diýýäs, ne küllen öli eşitmeýär diýip aýdylýar. Bu akydany biz nireden alypdyrys? Muny öz jübimizden çykaramzak biz. Muny nälekem Mufti Tagy hafizahullah, Mufti Şefi rahimahullahyň ogly, bir adam eke şu gün biziň mantagamyzda ylma tahkyga gezek galsa harfi evveli gurýar. Nälekem Mejmei Fykhy Türkmensähra bolanda awal başdan Mufti Tagyň kitaplary orta gelýär. Owal başdan şoň nazary gözdelýär. Şoň kitaplaryny marahym agtarylýar, näme diýipdir Hanefi mezhebiň hakynda, jedid mesallaň hakynda bir şi aňrybaş bir ortamyýana motedil adam. Ol ştada öz dädesinden aýtýar, Fel kawl bi itlaqi sema'al mewta fi kulli ferdin we fi kulli hinin kawlu bima leýse lehu ilm diýýär. Bir gelip diýýär, Öli, her, her bir öli ýekan-ýekan eşidýär, hemme wagtda-da eşidýär diýmeklik bula bir ylymsyz adamyň aýtýan kebi diýýär. Wal kawl bi nefyi ra'sen muzahemeten lin-nususil mezkureti anifen we kullen marahim asylan o tarapdan marahim hemme zady eşidýär diýmeklik dogry däl. Asyl eşitmeýär diýmeklik bu-da inälik hem öwde hadyslar geljek, bu-da muňa ters bolýar diýýär. Küllen eşitýär, hemme adam eşitýär, halan kebiň-de eşitýär, aýdan kebiň eşitýär diýmeklik. Bula bir adamyň kowly, kowlun bima leýse lehu ilm, ylymsyz adamyň aýtýan kefi. Aslan eşitmeýär diýmeklik, bu-da Pygamber Hudaň hadysy bar aralarda, eşitýär diýip-de hadys gelipdir. Bes, muny küllen ret etmeklik bu-da dogry däl diýýär. Ýöne diýýär, orta miýana diýýär, fil jumle sabyt zat. Ýagny külli eşdenak fi hinin dune hin we şahsin dune şahs fi kelamin dune kelam. Bäzi kepler eşitse eşidamaly, bäzi wagtlar eşitse eşidamaly, bäzi wagtlar habary bolsa bolamaly. Küllen eşitmeýär diýseň-ä, hadyslar bar, sahih hadyslar eşitýär diýip gelipdir. Hemme zatlary eşidýär diýseň, bu forum beýle bir zat Kurandan, hadysdan sabyt däl diýýär. Bäzi wagtlar, bäzi kepleri, bäzi halatlarda eşitse eşitamaly, o-da nä forum? Allatagala eşitdirse eşitdiramaly. Özlerinde beýle bir gudrat ýok diýýär. Osam şu taýdan inälekem Tefsiri Kabulyda Sure-i Rum aýy penjaduk penjasesinde Fe inneke la tusmi'ul mewta eý Resuly Huda sen ölüleri eşitdirip bilmersiň diýen aýatyň matahtynda şeý diýip aýtýar Ala ragme ihtilafy sahabe der in mured ke her kudam be aýat ahadis istinad mikerden eger çendiki sahabalaň arasynda-da her gaýsyň olaň özlerine görä delili bar Käsi öli eşitýär diýýär, käsi ölüler eşitmeýär diýýär. Eger şuň kun diýýär, nususlardan, aýat, ahadis, ahadislerden şenidene bäzi sokanan beýin taryky gaýry mamuli sabit şebet, eger sabyt bolasa käsi kepleri eşitýär diýip, fakat da ta hamun haddis baýat sema mutala kaýyl şebin. Fakat şu eşitýärlik hatda şu kefi kabul etmeli diýýär. Fakat ba gyýas nemi tawanim sokanany digerra Tähti sema biýarim. Biz bir öli eşidýär diýeňde-de, käwagt eşidýär diýeňde-de, muň üstüne gyýas edip, hä, ölini çagyrsaň bolýar-a onda, ondan dilamaly-ow, şoň gyýas bilen agyda sabyt bolmaýar diýýär. Gyýas edip başga bir zady şuň üstüne etmeklik dogry däl diýýär. Bärhal derin aýat az nefýi esma mutlakan nefýi sema murad girefte nemişer. Bu-da bir behsi elmi, Allatagala, Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur, Sen ölüleri eşitdirip bilmersiň diýýär. Hä, bäzen Allatagala eşitdirse eşitdiramaly. Pygambaryň ygtyýarynda ýok. Meni seniň-de ygtyýarymyzda ýok. Bäzen bäzi kepleri, bäzi wagtlarda eşitdirse eşitdiramaly. Bu-da bir sahabalaň arasynda-da bir şu jägäni özüne bir räýmişdik. Şu günki günem Hanefi mezhebiň içinde-de şu bäzi ulamalaň räýi we biziň-de räýimiz şu. Emma bu meseläň üstüne gelip gyýas edip we muň üstünden agyda sabyt etmeklik musulman dogan şu bir gaty bir ýalňyşlyk. Osam şu taýdan inälekem Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň hakynda gelýär. Pygamber Hudaň özi hadysynda aýtýar ki her kim maňa ýakynjakdan salam berse özüm eşitýän. Daşdan salam berse ýa salawat ibersele ony perişdeler maňa ýetirýär diýipdir. Biz bu meselede gyýas edip, hä Resuly Huda sa salawat ibereňde, ettehiýatoda salam ibereňde perişdeler ýetişdirýän bolsa, bes men ýa Resulullah diýip çagyrjak, gygyrjak. Pes bu onda eşitdirilýän bolmaly-la? Ýok musulman dogan, gyýas edip agyda sabyt bolmaýar. Kuranyň üstünden, hadys-y mutawatiryň üstünden näme bolýar? Agyda sabyt bolýar. O-da näparum, olaň eşitýänligi, eşitmeýänligi bize belli-de däl. Şol olaň eşitmekligi ýa eşitmesizligi biziň ygtyýarymyzda-da däl. Bu kimiň ygtyýarynda? Bu Allah Tagalaň elindäki zat. Gabryň başyna baryp salam bereňde-de şoň eşitýänligi, eşitmekligi, eşitmesizligi biziň ygtyýarymyzda däl. Bu Allah Tagalaň elindäki zat, eşitdirse eşitdiramaly. Bar eşdany bilen jogap berýärmi Pygamber Huda Welakin la ýujibun jogap bermeýärler diýdi. Bar ferezen bäzi hadyslar jogapda gelen bolsa, Ýene-de şol kyýas bilen agyda sabyt etmeklik dogry däl. Şol hetdi öz nowunda goýmaly, galanlaryny näme etmek bolýar? Hudaýa tabşyrmak bolýar. Allah Tagala hemjemize towfygy.